Soňky döwürler Awganistanda Islam döwleti diýilýän yerli dilde has köp Daesh ady bilen hem tanylýan toparyň peýda bolup başlanlygy barada maglumatlar goýuşýar. Ogan resmileri bu baradaky maglumatlary ençeme aýlap inkar edip gelseler-de häzirki wagt bu gurrun ýurtda gündelik gozgalýan meseleleriň birini örildi. Şol gurrunlaryň fonunda biz dinleýijilerimizi gyzyklandyrýan sebit ýagny Demirgazyk Awganistany gözüňde tutup agdalýan toparyň şol regiona nä derejede aralaşanlygy we onuň goňşylaryna ýagny Türkmenistana we Merkezi Aziýada ýerleşen beýleki ýurtlara nä derejede howp awandyrýandygy barada gurrun etmegi planlaşdyrýar. Şeýle-de agdalýan toparyň Demirgazykda hereket edýän agdalarynyň arasynda Merkezi Aziýalylaryň hem bardygyny gözüňde tutup olaryň näme üçin we näme maksat bilen edil şol sebite ýerleşýändigini we olaryň gözüňde tutýan maksatlaryna göz ýetirmäge tiňenşär. Bu meseleni ortalyk maslahatlaşmak üçin Awganistandan 2 sany ýokary derejeli mehmany, ýagny deputatlar Şükriye Barekzeyi, Nahid Faride, şeýle-de Awganistanyň analitik ulgamy atly idaranyň başlygynyň orunbasary Tamaz Rutegi çağırdyk. Şeýle-de söhbetimize Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Bruce Panier hem gatnaşýar. Mehmanlar, gepleşigimize hoş geldiňiz. Thank you. Yarım sagatlyk söhbetimiziň dowamında biz Awganistanyň Täjikistan we Türkmenistan bilen serhetleşýän böleklerinde jeňçilere şol sanda Islam döwleti toparynyň agzalaryna garşy göreşýän ýaragly güýçleriň komandirleri şeýle hem Awganistanyň Demirgazynda ýerleşýän Gunduz welaýatynyň häkimi Muhammed Omar Safi bilen geçirilen ýürüýte interwýudan hem peýdalanýar. Programmany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan. Söhbetimize girişmezden ozal edil gurrun etmegi planlaşdyrýan sebit hem temamyza degişli edil 2-3 gün ozal bolan bir waka bilen sizi tanıştyrmak isleýän. Martyň 12-sine Awganistanyň Gunduz welaýatynyň Daşdy Arçy etrabynda söwüşçiler tarapyndan 12 sany Awgan eskeri öldürildi. Daşdy Arçy bu Islam döwleti toparynyň berk ornaşandygy habar berilýän Awganistanyň Gunduz welaýatynyň 5 etrabyndan diňe biri. Söhbetdeşligimizde şol etrapdaky ýagdaýlar hakda doly gurrun ederiz. Daşdy Arçy sebitinde Daş toparyna garşy söwüşýän ýerli güýçleriniň komandiri Mömin bu sebitiň söwüşçiler tarapyndan özleriniň merkezi hökmünde ulanylýandygyny aýdýar. Koy Amerikalılar bazı o wagtda kemçilerdi, koy hariçler Amerikalılar bolady öldürüp. Daşary ülkeleriniň howpsuzlygy ýerli güýçleri taşdyrmagynyň ýaly bir ýyl şemet wagt geçdi. Soňky bir aýyň içinde Gunduz welaýatynyň Daşdy Arçy etrabyna degişli Mullah Kuli obasynda Daesh diýilen toparyň hereketleri barha ýaýlanmak başlady. Mullah Kuli etrabyň iň ul owalarynyň biridir. Gurrun edýän sebit doldugyny olaryň Islam döwleti toparynyň gözegçiligine geçdi. Söwüşçiler Imam Sahip etrabynyň hem ençeme owasyna ornaş başlady. Olaryň esasy merkezleri Daşdy Arçy we Çardy etraplaryna ýerleşýär. Olar Gordepe, Hanawat we Kalayzal etraplaryna hem peýda bolurlar. Mumin komandiriň gurrun eden Molla Kulu obasy Täjikistanyň serhedinden bary ýogy 4 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Gelinginde nazarymyzy Türkmen-Awgan serhedine gönükdireliň. Bir salym mundan öň men bu sebitde hereket edýän yerli komandirleriň ýene biri bilen söhbet etdim. Faryab welaýatynyň Kaysar etrapynda hereket edýän Bobi komandir Türkmen-Awgan serhedine ýakyn sebitlerde Islam döwleti ýagny Daş toparynyň alyp barýan işleri hakda şeýle gurrun berdi. Bilen oba Daesh u Talibyň elinde ana şu endas harç alyp ýatyr, dukan başı 10.000 rupiýadan ýygypdyr. 760 dukan ba, Daesham ba, Özbekistansam ba, Taliban ba. Siz olaryň Islam döwleti toparyna degişlidigini näme esaslar aýdýarsyňyz? Bayragam ba, özlerem ba Araplar. Arap gelen, Çiçini gelen, Özbekistanlar, Xana Pamili gelen, garip 70 öý, göçüp gelen Pakistanyň Waziristanyndan şahda ýaşaýarlar. Bobi komandir bu maglumatlary Şah diýen bir obadan berdi. Indi bolsa Awganistanly mehmanlarymyza ýüzleneliň. Hanım Şükriye Barekzey, Demirgazykdaky ýagdaýlar barada maglumat berýärsiňiz, nämeler bolup geçýär? Siziň pikiriňizçe?
Thank you. The ground reality in Afghanistan entirely. Of course, the Islamic State is... Söz vereniz üçün sağ olun. Umumy Owganistan barada hem gurrun edenmizde elbette İslam döwleti diýilen bu bir täze hopdur. Olar Owganistany uly pul bilen gelýärler. Üstesinde de Owganistanda ýaraşyk gepleşikler başlananda Taliban hereketiniň düzümindäki käbir toporlaryň arasynda pikir bölünüşliklerini de döremek mümkin. Netijede Daesh toporu bu ýagdaýlardan peýdalanyp öz hataryna yerli söwüşçüler hem değişlilikde aňsatlyk bilen çekip biler. Üstesinde de Owganistan ekstremist söwüşçülerden dol arsalanyp bilmedi. İslam döwleti toporunyň bu sewitlerde peýda bolmagy olaryň hereketleriniň hassa ýaýbanlanmagyna itergi bolup biler. Emma meniň öz şahsy pikirime göre İslam döwleti toporunyň öňe sürýän pikirleri we garaýşlary Owganistanyň halkynyňkydan has tapawutly. İslam döwleti diýilýäniniň ornaşdyrjak bolýan düzgünleri yerli halk, hatda söwüşçü bolup eline ýara galan adamlar tarapyndan hem kabul edilip bilinmedi. Munyň hem däpdesur we taryh bilen bagly sebäpleri bar. Meniň pikirimçe İslam döwleti toporunyň öňe sürýän garaýşlary daşary ýurtlarda kemala gelenligi üçin onuň düzüminde yerli owanlara galanyňda has köp daşary ýurtly söwüşçüler bar. Countries fighter rather than being Afghan fighter. Deputat hanım Nahid ýa-ni söhbetimiziň başynda Demirgazyk Owganistanda İslam döwleti topar bilen söwüşýän käbir komandirleri diňledik. Siz olaryň beren gurrunlary dogrusyndaky pikirleriňizi aýdaýsaňyz. I couldn't be agree more with my colleague that how it is possible to wage jihad in Afghanistan, a country that... Men ýa-ni kardeşimiň Owganistanda jihada alyp barmak boýunça bar bolan mümkinçilikler baradaky aýdanlary bilen ulalaşýaryn. Özüňiz hem bilýärsiňiz, ýurdun 99% töweregi musulmanlar. Owganistanda hökümet bar bolsa da ol ýurda dogly derejede gözegçilik edip bilmeýär. Ýurdun käbir sebitlerinde hem Taliban bar. Netijede yerli elat islam etede İslam döwleti toporunyň ýurdun käbir sebitlerinde orta çykmagy mümkin. Şol bir wagtda İslam döwleti topory öz hereketlerini ýola goýmak üçin Owganistandan we Merkezi Aziýa döwletleri bilen hem bir ulgamy ýola goýup biler. Berde İslam döwleti topory bilen bagly ýene bir möhüm ýagdaý bar. Bu mesele ýa-ni komandirler hem bir uzundan degip geçti. Topar Al-Qaida hereketiniň öňe sürýän taglimatlaryna boyun bolman ol has köp Taliban ýaly hereket edýär. Talibanyň söwüşçüleri hökümeti islemýär, olary yer territoriýa gerek. İslam döwleti diýilýäni hem şular ýaly hereket edýär. Bu ýagdaýlar Owgan kanun çykarjylary üçin bir duýduruş bolmalydyr. Meniň pikirimçe Owgan halky bu derejedäki zalim bir topory öz toprağynda saklasy gelmez. I have to insist on Afghan people that they never want to be the host of such a brutal group. Deputatlar Şükriye Barakzey we Nahid Farid, siziň ikiňiz hem Owgan halkynyň däpdesturlary bilen İslam döwleti toparynyň öňe sürýän pikirleriniň utgaşyp bilmejekdigini aýdýarsyňyz, emma bu pikire garşy çykýan argumentler hem ýok däl. Meselem, haçanda Al-Qaida hereketi ilkilkiler Owganistanda peýda bolup başlandy, şol pursat hem ol toparyň öňe sürýän pikirleriniň Owgan halkyna mahsus däldigi aýdylypdy. Emma wagtdan geçmegi bilen Al-Qaida Owganistanda barha kökürdi. Munyň netijesinde halkary derejesindäki betbahçylykly wakalar hem bolup geçdi. Jynap Rutik, gelejegini gözüňde tutup aýsak, Owganistanyň Demirgazygyndaky bu İslam döwleti diýilýän topar nä derejede hop hawandyrýar? Personally, after looking together with my organization into the cases of Men öz gurumam bilen İslam döwleti toparynyň Owganistanda urnaşyp başlan ýerlerini seljerdim. Bu ýerde bir möhüm ýagdaýy belläp geçmeli. Tewitdäki ýerli ýaragly toparlaryň özleri İslam döwleti diýilýäniniň eger henüzi çelini goşulmadyk bolsalar düzümine girmäge höwet bildirýärler. İslam döwleti topary ýerli adamlary hakyna tutup başlady. Men bu mesele dogrusunda Tewitdäki hopsuzlyk resmiýetleri bilen hem gurleşdim. Olar regiondaky hereket edýän daşary ýurtlaryň Al-Qaida degişligini aýtdylar. Meniň pikirimçe biz bu ýerde Al-Qaida bilen İslam döwleti toparyny gatışdyrmaly däl. Egerde töwüsüzce yerli dilde gurlemeýän bolsa we Garabaydagy ulanýan bolsa, ol awtomatik bir görnüşde İslam döwleti toparynyň töwüsüzjesi bolmaýar. Black flags which are not necessarily identical with the Islamic State.
Düşnükli, olaryň salyan wahmy barada näme aýdyp bilersiňiz? Howpsuzlyk şertleri sebäpli elbetde sebitdäki söwüşçileriň belli bir anyk topara değişlidigini doly ynam bilen aýdyp bolmaýar. Käbirler olaryň islam döwleti toparyna beýlekler bolsa Özbegistanyň islam hereketi toparyna değişlidigini aýdýarlar. Emma meniň bilen söhbetdeş bolan yerli komandirleriň sözlerinden çen tutulsa, bu sebitdäki söwüşçiler juda gazaply söwüşýärler we olaryň sany gitdigi artýar. Men söhbetimizin şu yerinde Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda hereket edýän bu komandiriň ýene bir maglumatyny siziň bilen paýlaşmakçy. Mana Gorany aldylar, şondan şakalandan soň Goran diýip bir noba we ismi onu aldy. Ziyaretke diýip bir qarya ba, garyp bir 500 öý ba onu aldy. Olary täzelikde aldy. Şimdi doýmaz aldy. Herekellik zaparany aldy. Maksat Gaýsara şu 2 kilometr galdy da Gaýsara girmeni. Täjik-Awgan serhediniň golaýyndaky Gunduz welaýatynyň daşdarçy sebitindäki Mumin atly başga bir komandiriň hem sözlerine göre sebitdäki söwüşçileriň sany barha artýar. Ol söwüşçileriň islam döwleti toparyna değişlidigini aýdyp, olaryň sanynyň müňe golaýdygyny aýdýar. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda iş alyp barýan bu komandir hem Türkmenistanyň serhedine golaý sebitlerde müňe golaý söwüşçileriň toplananlygyny aýdýar. Bu sanlar resmi Awgan hökümet tarapyndan tasdiklanmady, emma resmiler howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşýanlygyny, hususan da islam döwleti toparynyň peýda bolup başlanlygy baradaky maglumatlary alada bildirip, hatda çoňur alada bildirýärler. Hatda bu meselede 16 martda Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşinde hem gürüň edilip, Agzalyan idaranyň Awganistandaky wekili hem islam döwleti toparynyň agzalarynyň Awganistany kökürüp başlanlygyny aýtdy. Edil şol ýygnakda çykyş eden we Russiýanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky wekili Vladimir Safron köp bolsa islam döwleti toparynyň demirgazyk Awganistana ornaşyp başlanlygyny aýdyp, onuň Merkez Aziýa ýurtlaryna abandyrýan howpy barada alada bildirdi. Awganistanyň demirgazyk sebitleri adatça degişlikde durnukly diýilip hasaplanýardy, emma häzirki pursat söwüşçiler bir-birden regionyň obalaryny eýelep başladylar. Bu ýerde näme üçin diýen sorak ýüze çykýar. Üstesini de muny eýeleýänleriň uly bir böleginiň Merkez Aziýadan gelen söwüşçilerden ibaratdygy aýdylýar. Hanym Barakzay, belki siz bu soraga jogap berersiňiz. Bärde gözüňde tutulýan maksat näme söwüşçileri gözüňde tutup aýdamyzda? Yes, unfortunately, since Cold War, Soğuk urşu döwründen bäri Merkezi Aziýaly islamçy söwüşçiler bilen Awganistandaky söwüşçileriň arasynda bir bağ emele geldi. Sowet Soýuzy döwrü, ondan soň hem Merkezi Aziýaly we Awganistanly söwüşçileriň gowy gatnaşyklary saklandy. Başga bir tarapdan Awganistanyň demirgazyk sebitleri Merkezi Aziýa bilen terhetleşýän üçin hem gülüňini edýän söwüşçilerimiz bu regionlarda toplanyp başlan bolmagy mümkin. Dilleriň, daşky görnüşleriň meňdeşligi, umumy taryhy baglar, Ular Merkezi Aziýaly söwüşçileriň demirgazyga gelmegine goşmaça itergi beren bolmagy ähtimaly. Bilýäňizmi, ekstremistik pikirler bilen biriniň ünsüni çekip bolar. Emma däpdesur orta düşünje bu pikirler jemgyýet tarapyndan kabul edilmez. Başga bir tarapdan häzir Awganistanda ýaraşyk gepleşikleriniň täze bir tapgyry başlandy. Bu prosesiň gidişi bilen Talibanyň käbir toporlary ulalaşman hem biler. Netijede islam döwleti toporunda olary öz hataryna çekmek mümkinçiligi döreýär. Of peace process, so it will give a chance for them to increase their numbers. Gepliyar Azatlyk Radiosu hormatly dinleyijiler, Islam Döwleti atly terroristik toparyň demirgazyk Awganistana ýerleşip başlandygy we olaryň Merkez Aziýa abandyrýandygy aýdylýan howpy barada gürüň edýär. Gepleşigimizde Awganistanly deputatlar Nahid Farid we Şükriye Barakzay, Awganistanyň paýtagty Kabulda ýerleşýän Awganistanyň analitiki ulgama atly idarasynyň başlygynyň ornbasary Tamaz Rotik we Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça analitigi Bruce Panier daglar gatnaşýarlar. Programmany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan. Bruce Panier, demirgazyk Awganistanda uly sanda Merkezi Aziýaly jeňçileriň jemlenip başlamagyna siz nähili baha berýärsiňiz? Bu Merkezi Aziýa sebit üçin näme anladýar? Well, of course, the governments there are quite alarmed at this threat. I think, Menin pikirimçe, Sebitin hökümetleri bu howp dogrusyny aladalanýan bolsalar gerek. Bu meselen Russiýanyň hem alyp ulanyp başlamagynyň Merkezi Aziýa döwletleriniň hökümetlerini alada goýýanlygyny aýdyp bolar.
Üstesine de İslam döwlet topary sosial ulgamlar giýinden ulanyp özüne täze adamlar çekýär. Men İslam döwlet toparynyň Owganistanyň demirgalygyna peýda bolup başlanyny baradaky maglumatlaryň ýöne ýerden peýda bolanyny aýdyp biljek däl. Owgan hökümeti hatda Taliban barada gurrun edileninde ilkinji nowbat puştuğunlar soňra da belli bir derejede täzikler ýada düşýär. Owganistanyň demirgalygyna türkmenler we özbekler ýurdun hökümetine we Talibanyň düdümine onçokly aktiw bir roli oýnamadylar. Olar bolup geçýän wakalardan çetde galy diýip hem biler. Netijede daşardan gelen bir söwüşçü topar elbetde ilki bilen şol çetde galanlara nazaryny dikär. Şolardan başlar. Men İslam döwlet toparyny köp pul bar diýen maglumat boýunça hem öz pikirimi aýdasym gelýär. 1999-njy ýylda Özbegistanyň İslam Hereket topary Günorta Kyrgyzstanyň daglaryna peýda bolup başlanyna Sewitiň ýaşaýjylary olaryň uly mukdarda pullarynyň bardygyny, aňsatlyk bilen sewda edýänliklaryny, köp karşylaýanlyklaryny görüň beripdiler. Men olar bilen hut özüm söhbetdeş bolupdym. Şol wagt pullar söwüşçüleriň yerliler tarapyndan gowy garşylanmagyna iterip bolupdy. Häzir şuňa meňdeş ýagdaýlar demirgalyk Owganistanyna hem bolup geçýär. Muňa hem Merkez Aziýanyň hökümetleri diýsen aladalanýarlar. Söwüşçüleriň pullary bilen Sewitdäki etnik türkmenler, özbekler we täjikler öz hatarlaryny çekmekleri mümkin. Sebäbi gurrun edýän regionumyň adamlary özlerini ne Taliban ne de häzirki Owgan hökümeti bilen baglanşdyryp bilýärler. Part of a Taliban insurgency or that much of a part of the Afghan government at this point. Hormatly Owganistanly mehmanlarymyz, meniň pikirimçe häzir ýurtda İslam döwleti toparynyň bardygy tasdiklanýar. Olaryň ýerleşýän sebitlerini we regiona abandyrýan hopy barada siziň pikiriňizi diňledik. Gelin olara garşy söwüş alyp barýan komandirlere kulak asaýlyň. Olar bu toparyň goňşylara abandyrmagy mümkin täsirleri ýa-da hopy barada näme pikir edýärler. Gündüz welaýatynyň Daşt Arçy etrapynda jeňçilere garşy söwüşýän mumin komandir söwüşçiler Merkez Aziýa döwletlerine hop abandyrýarmy diýilen soraga şeýle jogap berdi. Daýyň duran mantykasy berat Tajikistanyň tarapy 4 kilometr bardyr ýokdur. Ullah Kuli owasy bilen Täjik serhediniň arasynda 4 kilometr ýa bardyr ýa-da ýokdur. Söwüşçüleriň her türlü ýaralary bar. Täjikistan we söwüşçüleriň arasyndaky ýeketek böwet bu bir näçe Owgan eseri. Olar mundan 2 aý öňden Täjik serhedine tarap geçmek bolurlar. Şol wagt Owgan armiýasy gelip olary ýa serpikdirdi. Mundan soň Täjik serhediniň golaýyna harby gödäwçilik postlary ornaşdyryldy. Soňky döwür her günden ýaly Owgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çakmyşyklar ýüze çykýar. Men şu ýerde siziň dikkatiňize ýene bir habar ýetirmekçi. Central Asia Online neşri Täjikistanyň Içeri işler Ministerligine salgynyp Täjik Owgan serhediniň golaýynda İslam döwleti toparynyň müňe golay söwüççileriniň hereket edýändigini ýakynda habar berdi. Men Türkmen Owgan serhediniň golaýynda hereket edýän Bobi komandire ýüzlenip, jeňçileriň Merkez Aziýa döwletlerine abandyryp biljek hopy barada soranymda ol ine şeýle jogap berdi. Hemmesi degip dur alan yerleri Bakülli Türkmenistanyň serhadadynyň ihtiýary şu Talip bilen Daişiň elinde şüpelen. Yine bir sorak olaryň sany barada bir pikiriňiz barmy? Näçerek olaryň sany? Olaryň sany şu Daişi Özbekistany o Talip ýary 2000 badyr 2000. 21-22 dana Linjer motorbaş döwletden bazor alypdyrlar, öldürip zat edip ketdi salalary ba, howany ba. Hanım Nahit, men şu ýerde ýene size ýüzlenmekçi. Demirgazyk Owganistanda söwüşçileriň bardygy bir fakt. Olaryň uly bir böleginiň hem Merkez Aziýalylardygyny aýdýan adamlar bar. Olar haýsy maksatlary ýerlap Demirgazyk Owganistanda toplanýarlar. Siz näme pikir edýärsiňiz? From in one hand we have Pakistan, and Pakistan, you know, it is a belief that bir tarapdan Pakistan var. Pakistanyň Owganistanda hereket edýän käbir söwüşçileriň toparyna himayat berýänligi bilinýär. Häzirki wagt söwüşçiler Demirgazyk Owganistanda ýerleşip Merkezi Aziýa we Günorta Aziýanyň arasynda bir ulgamy ornaşdyrjak bolýarlar. Bu hem gaty bir hoply ýagdaýlara ýol açýar. Biz munyň diňe hoplydygyna göz ýetirmek bilen çäklenmeli däldiris. Olar söwüşçiler muny amal etmek üçin tagalla edýärler. Dowulda ýa İslam döwleti toparyna degişli jeňçiler adamlary zamun alyp başladylar. Biz olaryň anyk İslam döwleti toparyna degişlidigini tasdiklap bilmesek hem bu söwüşçiler ýurdun dürli künjeklerinde ortağa çykyp başladylar. They are showing their presence in many areas of Afghanistan.
İlk başta Oğan resmilerinin Oğanistanda İslam döwleti toparynyň peýda bolup başlanlygy baradaky habara uly bir ähmiýet bermeýän ýaly bolup görünseler-de, häzirki pursat olaryň käbirleri mesele çynlaky çemeleşip başlandygyny görkezýän pikirleri öňe sürýärler. Meselem edil şu temadan Gündüz vilayatynyň häkimi Muhammed Omar Safi bilen söhbetdeş bolamyzda ol agzalýan topar we onuň Temirgazyk Oğanistany saýlap almagynyň bolup biläjek sebäpleri barada şeýle maglumat berdi. Ze fikir kumaçe de Daesh dilçespi Menim fikrimçe Daesh'in Gündüz, Takhar we Badakhşan vilayatlaryna uly üns bermeginiň esasy sebäbi olaryň Tajikistan bilen serhetleşmegidir. Serhedin çäklerine gur tokoyluklar bolup, olarda aňsatlyk bilen gizlenip bolýar. Söwüşçiler bu sebäpti ele geçirip bilseler, olar soňunda aňsatlyk bilen regionyň beýleki ýerlerine geçip bilerler. Şo sebäpden olaryň bu ýerlere uly üns berýändigini çaklaýaryn. Menin bu maglumata goşşak yine bir zadym yanvar aýynyň başlarında Oğanistanyň Guriyer goşunlarynyň komandiri general Murat Ali Murat hem sebitde İslam döwleti toparynyň bardygyny tasdiklady. Ol sözüni dowam etdirip bu mesele dogrusunda Merkez Aziýa döwletleriniň alada galýanlygy barada maglumatlarynyň bardygyny bu hawatirlenmeler üçin dole esatyň hem bardygyny belläpdi. Ol bu mesele ähli döwletleriň çynlaky çemeleşmelidigini nygtap metbugatda çykyş edipdi. Jynap Thomas Rotek bu meseleni çözmek üçin Oğan hökümeti nähili çäreler görýär? Well, in the moment I can't see this, that the Afghan government... Edil häzirki pursat barada aýdylanda men Oğan hökümetiniň İslam döwleti toparyna garşy çynlaky bir çäre görýändigine aýdyp biljek däl. Meniň pikirimçe häzir hökümet has köp ýurdun demirgazygyndaky dälde gün ortasyndaky howpsuzlyk ýagdaýlary alada goýýar. Meniň Oğanistanyň demirgazygyndaky howp barada gürrüň edenimde juda şere tap bolurdym. Men ol ýerde asla howp ýok diýemok. Dogry düşünüň. Ýöne howpun gerimi has çysyrilýan bolmagy mümkin. Häzirki pursat Oğan hökümeti bolýan ýagdaýlary Taliban bilen söwüşçileriň beýlik toporlarynyň arasyndaky gatnaşyklaryň nähili özgörjekdigine tin edip gerekli netijeleri hem kabul eder. Jynap Rotek, siz biz Şah obasy barada gürrüň etdik. Bu barada beýleki garaşyz çeşmelerden tasdiklama alyp bolmasa-da yerli komandir obanyň doğrulugyny İslam döwleti toparynyň jeňçileri tarapyndan basylyp alynanlygyny aýdýar. Bruce Panier bu barada siz hem maglumat taýýarlapdyňyz. Bu meseleni täzeden gozgap oturmalyň. Hanım Nahid, Oğan hökümeti bu mesele çynlyky çemeleşýärmi we bu gurdaky anyk haýsy çäreler görýär Oğan hökümeti? Afghan government Oğan hökümeti jeňçiler meselesine nähili çemeleşse-de ýurdun milli armiýasy harby operasiýalary gararsyz geçirýär. Şol burakda hökümet öz raýatlaryny gözden düşürse, olara gerekli sosial maksatly ýethalary, mektepleri, kesilhanalary gurup bermese, bu hem öz gezeginde ekstremizmiň döremegine sebäp bolýar. Hanım Rahit, gürrüňeden howpsuzlyk meselelerimizin bir tarapynda Merkez Aziýa hem bar. Siziň pikiriňizçe Oğan resmileri bilen regionyň ýolbaşlarynyň arasynda dörep biljek howpa garşy durmak çäreleri barada maslahat edilýärmi? Men ýurdun alyp barýan diplomatik işleri barada jekmejek maglumat bilmesem-de bu urda maslahatlaryň bolýanlygyny çaklaýaryn. Hanım Nahid, sag bolun, hormatly dinleýijiler. Bu tema baradaky gürrüňi ýarym sagada sygdyrmak gatykyn, emma İslam döwleti atly toparyň Demirgazyk Oğanistany ýerleşip başlandygy hemem olaryň Merkez Aziýa, şol sanda Türkmenistana abandyraýmagy mümkin täsirine belli bir derejede takyplyk getirmäge synanyşdyk. Gepleşigimizi dinleýäniňiz üçin minnetdar. Oğanistanly deputatlar Hanım Nahid Farid, Şükriye Barakzey, Oğanistanyň paýtagty Kabulda ýerleşýän analitiki guramasynyň ýolbaşçysy Thomas Rotek we kardeşim Bruce Panier gepleşigimizde gatnaşyp beren gürrüňleriniz üçin size de minnetdar. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp bardym. Ýene efir tolkunlarynda duşýançak hoş sag bolun.